ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Waqti ki şolarga Hudaanyň ýanyndan kitap gelse, ýani Qur'an gelse, özlerinde bar Tawratga tasdiq etýän bolup, oşolar Qur'an we Rasul gelmeden ol, şonuň gelmegini isläp, başga kafirlaryň aleyhine nusrat we ýarylyk istýärdiler. Pes wagty ki özleriniň bilýän we tanýan zatlar gelenne, şoňa kafir bolup tekzip etýärler. Pes Allah tebarak we Taalanyň laneti kafirlere bolsun. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Ne beýle ýamandyr, ol zat şonuň mukabylyna öz nefsleriniň paýyny satypdylar. Olaryň bedel etip alan zatlary Hudaanyň nazil eden kitabyna kafir bolmaklardyr. Hasetçilik edip Allah tebarak we Taalaň öz fazlyndan öz halan adamsyna nazil eden kitabyna. Pes olar gazap üstüne gazap bilen rücu etdiler. Oşon ýalyk kafirlere harlygyjy azap bardyr. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. O her wagty ki Hazreti Resul Ekrem'in ashablary şolara aýtsalar, Allah tebarak we Taalanyň nazil eden Qur'anyna iman getirin diýip, şonda aýtýarlar, biz özümize nazil edilen zata, ýani Tawrata iman getirjek diýip, Tawratdan gaýryga kafir bolýarlar. O halany ki Qur'an hak zatdyr, we şolaryň Tawratyny tasdiq etýän hak zat. Ey Muhammed, sen şolara aýt, eger siz Tawratga imanyňyz bar bolsa, näme diýip mundan ozal enbiýalary öldürdiňiz? وَلَقَدْ جَاءَكُم مُّوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ. Tahqiq size Hazreti Musa mucizeler bilen geldi. Ondan soň siz tanany Hudaý tutundunuz, özüňize zulmeden halyňyzda. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُم بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. Ey Beni İsrail, siz ýad edin, sizin atalaryňyzdan ähd-i misaq alan wagtymyzy, oşolaryň üstüne dağını götürdüm we aýtdym, özüňize beren zadymy çyndan we ciddi tutun, we özüňize edilen ämrini kabul edin we kabul etmek tarygynda eşdin. Şonda şolar aýtdylar, kefini eşitdik we emrine asy bolduk diýip.
O şolaryň galbyna tanaň muhabbetini içirilipdir. Özleriniň kafir bolmaklary sebepli. Sen şolara aýt, ne beýle yamandyr siziň imanyňyzyň emretýän zady, eger siz imanyňyz bar bolsa.